Lewapda daýhan birleşikler ätiýaşdaky öň ýygylan pagtalaryny her gün azaddan harmana tavşyrýar. Meydanlarda pagta ýok. 2-nji dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Aşgabat şäheriniň hemde welayet häkimleriniň gatnaşmagyna geçiren video şekilli iş maslahatyna Lewap welaýatynyň häkimi Taňryguly Atahallyýew welayetdaky pagta ýygmynyň jemleýiji tapgyry barada hasabat berdi. Bu maglumatyň fonunda Azadlyk radiosynyň ýerli habarçysy şu günler welaýatyň daýhan birleşiklerini ätiýaç üçin alınıp goýulan pagtalaryň harmana tawsyrylýanyny, meydanlarda pagtanyň galmanlygyny habar berýär. Azadlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy 3-nji dekabrda ýetiren maglumatyna welaýatdaky pagta möhüminiň soňky tapgyry barada maglumat berdi. Onuň dürli etraplardaky ençeme kärenneçe salgylanyp tasdiklamagyna görä, welaýatyň gowuçy meydanlaryna ýygarlyk pagta galmady. Ýygyn möhümi tamamlandy. Mecburi pagta çekilen büdjet işgärleri öýlerine uğradyldy. Onuň maglumatlaryna görä şu günler Lewap welaýatyna daýhan birleşikler öň ýygnalan pagtalary her gün belli mösberde azaddan döwlet harmanyna tawşyrýar. Lewapda şu günler her daýhan birleşik 15-nji dekabra çenli her gün 500 kilogram mösberini odol ätiýaç üçin alınıp goýulan pagtalaryny harmana tawşyrýar diýip habarçy aýtdy. Geçen hepdäniň ortalaryna welaýet resmiýetleri mecburi pagta ýygdyrmaga äkidilen büdjet işgärlerine, işlerine, öýlerine dolanmaga ruhsat berdiler. Şu hepde ýygym dolu tamamlandy. Häzirki wagtda büdjet işgärleri iş ýerlerine, öýlerine adaty durmuşa dolanýarlar diýip habarçy sözüne goşdy. Şol bir wagtyň özünde Lewapda pagtaçy kärenneçiler bilen hasaplaşyk işleri başlady. Muny Azadlygyň habarçysy tasdiklaýar. Türkmenistanyň pagtaçy kärenneçileriň şertnama esasyna döwlete tawşyrýan pagtasyny döwlet töleýär. Geçen ýylyň sentýabryna Türkmenistana buğdoýyň we pagtanyň döwlet satyn alyşlary öňküsünden biraz ýokarlandyryldy. TDH-nyň maglumatlaryna görä 2019-njy ýylyň hasylyndan başlap ýygymyň başlanan güni bilen 15-nji oktyabr aralygynda döwlet harmanyna tawşyrylan 1 tonu naq pagtany döwlet kärenneçiden 1500 manada satyn alýar. Bu valyutanyň gara bazaryna nurky boýunça $80, dollaryň resmi bahasyna $430 barabar bolýar.